meni qarankıydan, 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 qarankıydan gel. Qarankıydan, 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 qarankıydan gel. Öwüsüm yok, sen sesin yok. Jogapsyz goýdun diýäne ölesing yok. Ay howada bilesin yok. Asla sen meni söýensiň ömeýdem yok. Beninde yok, sensiz men yok. Men senli dünýäde bar, men sensiz ertirde yok. Sensiz şu günde yok, yüregim yerinde yok. Canymam tenimden dok, sen kimen, dinleýärmi sen kimen? Sen giden soň üýtgödüpdir ýakty dünýäm renkinem, Diýirim men sen bilen, önkügüne senli düýne dolanaryn belki men. Sen kimen, hem meninki sen, sen deminki dem. Görköz ýylgyrşyňy durmuşymy üýtgödünkiden, getir dünýäme görkünem, Boloyun önkü ýaly men duýoýun, söýülýänimi, duýulýanymy, göröýün her zäher bile oýun ýanymy. Sen bilen bileje ýetýänimi bagta, gelsen baglap goýma meni sensiz doňan wagta. Dünýäň ähli gülünen awadan gülsen, hemme ýeri seni küýse bilsen, hemme ýeri gülýäne sen gülsen, hemme ýerde gül açylýa sen gelsen, awadan elleriň jadyly elsen, olleleriň ýaraly janyma melkem, armanym bolmasaň ugrunda janym ölsem, ýöne bir jegedik ýylgyşyňy çala görsem, dörsem, kalbymyň içine ýar, girsen ýüregimiň içine ýar, giýjeseň nuruňa ýagtylýa, diýjek söýänime bagtyma, wagtyna seni tapdım ya, innemen baktım var. Bu aşa başımda taktın var. Sen gülşünde ömrümü tapdım ya. Gündüz güneşin şöhlesi sen, yoksa güymün mühleti men. Jadly.com Sen gülünde ho, gece ayın nuru sen, cadılanıp durun men. Sen gülünde, sen gülsen. Ýapdan çykarmaryň hiç ol zarin bakışyň, wahyarym gözlemde zarin ýaşlaň akyşyn. Bilsediň nähili qyn sensiz daňymyň atyşyn, özgä seredip seni ýitirdim. Öz ýalňyşym men saňa münasip dälerin belki, arlyň elimden erki tapmaryň inni meni. Sen ýaly söýeni, meni hakyky meni göreni, bu gymmatlyklaň geregi ýok sensiz, ömrümiň deregi ýok sensiz. Geçip ençe menzil bu jany Önden ezizim, men üçün degemi göz yaş dökünün. Son ökünüp, söýgü zalim ekeni, gülün kemalı tikeni, tapaýsaň yarany dikeni. Seni söýdüm sana öykünüp, indi menem senden öyküli, sen menden öyküli. İsleseň inni seni gaýdyp söýmäýin, isleseň inni seni düşümde görmäýin, gözlemäýin seni. Her alysyn ýöne bu zatlar elimde däl, meni bagyşla. Gel yanıma, çekinme gelsen yakın, gel kanıma. Sensiz maňa dem almakyn, düşün halyma. Ýadadım edip diňe daşyňdan sen, durmuş salyma. Duýgum diýä ýitirmäken söýgüýüň aýdyp diň. Söýýä şu wak, söýýädim dün, söýmek bu bak, söýürün ertir. Gel düşüme gir, gitme dur, entek ir. Söýgüňden nan bolsa men düşdüm yesir. Sen yeke tek beni yeke goýup biljek misliyetim. Jana derman her bir sözüň, her gürüňiň, her bir gepin. Uza dostum gelýär saňa ýüzüge diýdim epi. Saňa bolan söýgüme bu setirlem kepi. Gezerin elmadam ay günün ýyllardan, geceden günnüden seni sorap, yamandan akmyrdan, yalandan ýagmyrdan, ymjaça gözlerden seni gorap. Men hem bakly hem görgüli, seni yitirsem yitirären ömrümmi. Esli geceleri seni küýser, seni küýsemegi etdim endäp. Gece güni diýdiňde esli entep, ýadamadım men mesli entek. Jübidim olmasaň ölürün men tek, älemde sen men üçin ýeketek. Saňa barýan ýyllap, aýlap, günläp, bilýän sesimeň bagym bilen o güllap. Ýyzyňa dolamak, näme üçin bolanok, ýa meni halanok, ýüregiňe salanok, atylan ýaly ok, ýüregime syganok, duýgulam galanok, günüme goýanok. Gel ýene bir gezek göröýün ýüzüňi, sen maňa bir duda Kur'anyň gözü ýumyp döşümde urup duranymy dözeýin. Ýa eýam o guradymy ne bileýin, sen men dermanım.
Yüreği yekeser edecek Elin ola çek Kansı boyları çek Bulma asla utuncular taşına zeredecek Hareket edip bök Keyfine motor kök Yekecesen uçun hedili dörecek Yeah yine de batlan Bilece şartlan Tana diyecek yok saklan Yeah hani korotlan Kovula taplan Biz bile tansa atlan Enten harekette Demek yine bitsen Şu olşunca köşüşme son içi yetsen Farkı yok sağa çepe kıymalaya eplen Bu tansa bedel versin senin hareketlen Yeah canışkı Nemeyecek nemişecek Sen üçün dostumdan geçecek Muna ün sürme bula eşek Ne mi? Canışkı Sana alıp verecek tade yüzük tade eşek Muna seyredeceğim olmamında yok gelişik Menden kaptalımda durun geçip Men üt köşük Nere varan har edip gitmezsen Arzularım har edip yıkmazsan Kahırlı seyredip bakmazsan Yüreğime eredip yakmazsan Görme meni gen Bolmamana den Sene mini yüreğim vermene bolu çen Urşok mu gel Çermerge yen Eylayak beylayak şu canışkan men Gözümü yum, yüreğini aç Yine yönü dur Men bir alaç ol kara taş ol kara kaş Yine aradaş bana kara sana kurban bu kara baş Sen yeke sırdaş Sen süyücücü diline ellim dar sen yiyececek eline İrden oyununda sen her gülüne Diyen dünya ehli gülüne diline Yüreğim yüzün yılgırmasa Getirip olmaz keş şunu hiç vurmasal Bir umut görmesem eğer içim olsa Tügüm duymarsın gözüm hiç yummasa Gel aklıma göre gel Aklıma göre gel Aklıma göre sen Gözümü yum Men bolmazdım sen bolmasan Başıma konmazdım Söygüm bolmasa içime dolmazdım Dirilip ölmesem söygümü solmasın Yel yaprağı yolsa da Mana söyyeni son kuğun yaşayan yali Meni yatla yüreğimde taşayan yali Tədiden söy her gün tədiden başlayan yali Meni küse sövüşüp yaraşan yali Sen olmasan neme gerek bu seher Yüreğimden pozsan uğlar kalır bu şehir Elimden tut yolsam hiç rastlanmaz bu bahar Söygüğünü duymasam hiç yatışmaz bu kahır Okudum kaygılarını yüzümden elledim iyisin Söygüğümü yanında tut yitirme izim Duygular taşına ağma söygüden olmasa Ben bolmazım bilyensin sen bolmasın